Yola ve gül. Biz yine demez. Ne? Yine de demek biraz negatif rock. Ya. İşte bize olsanız bize. Ya ne demedim size. Privet dostlar. Yine biz. Ya şuradan şuna gelirse. Başka ne yapacak? And action. Salam dostlar. Yine de biz Lola Gül. sizin için Germanya hakkında pozitif ve negatif taraflarını görün vermeni video çekip başladık. Hava. En kıyınçlı tarafı biraz video çeken vaktimiz şu kameramızın yöremen drone haberini aldık. Yöremen drone eken yani. Hele iki kamera var desene. Hava. Hele iki kameramız var. Kameralarla alıyoruz. Bu vakti zorla geldik bu vaktin içine hazır. Потому что çağlar birazcık bize yol vermedi. Ay biz kamera önüne gitmeli, denge elimizde alıp veremeli çağları şunu isteyenler. Yani okladı hemme. Birazcık ses olsa bize bit. Başlarsınız önünden hava. Hadi önüne başlayalım. Daha başla. Ben pozitif taraflarını açacağım. Benim negatif taraflarını görün verecek. Pozitif taraflarını aytmamın sebep. Alexa, aus. Görüşünüz yağlı. Koyan oklar bizi, koyan oklar. Короче, pozitif taraflarını aytmamın sebebim var, Lolaçka. Потому что men Germanya geleli beri bilen dokumentatsiya, hemme bürokrati, hemme zat bilen yönü şunu etmeyene yol vermediler. Yok yol vermediler de. Yoldaşım sağ olsun. Yoldaşım pastayanı gidip özü deri edip geliyor. Kıynalma zat diyen böyle. Glückliche. Spasiba. Şey diyecek öyle yani. Kodel. Öğrenmeli. Yo bilen yani. Benim şunun için neçe günden beri чтобы yanlış zat aytmayın deyip kovucu informasiya topladık. Şunun için bölüştük. Ben pozitif taraflarını açacak. Ne menin pozitif tarafların? Germanya'da ne hele sadik Mesela okullar, sağlık sistemi. sisteması ya da ne mi? Yeni bir zat aydık biz. Dur benim yattan çıkardım. Ordnung. Tertip düzgün. Tertip düzgün hava, ne mi gerek gel, ya da köçöde, ne hele parkavat edeceğiz, şalarım ayıp biliriz. Tak что bugün birazcık informasiya alıp bilirsiniz. Yani birazcık yardımdan çıkan yerler olsa, извиняюсь, yanlış yazıyorum. Ağzına komentar yazan yok hiç mi ha? Ne çünkü? Ne düşünüyorsanız o. Yazın o. Yok o canın sağ olsun. Yani hükman bir sorunuz nemeniz olsa hükman yazın. Biz hem sorunuza cevap veriyoruz. Hazır paka başlarımız için köp vaktimiz böyle. Vaktimiz bolman sonra veriyoruz şunu. Bizi поддержка edin, like basın. Bize koşulup abone etip koyun. Kanalımıza koşulun, короче. Ha? Hadi onunla başlayalım. Haysından başlayalım birinci. Sadik'ten başlayalım. Davay. Sadiklar şeyle, например, men hazır bebeğim var, 3 aylık, 3 ay oldu. Kızcağız, kızım var. Şu hazır ne edecek oluyoruz? Чтобы önünden kripa ne mi diyeceğiz? Bizde krep mi diye ne mi? Krep diyorlar da şu bir yaşından verecek olsam. Sen mesela sadık diyor yani hiç öğreneme yok. Bizde yok da ayrı böyle. Onu bir yaşından 3 yaşına çelle kripa gidiyor. Bir tane Nemçe'de kripa diyorlar. Şu bir yaşından 3 yaşına çelle vermek için önünden bir yılın oçurda koymalı. Oçurda koyduk. Ne edip? Online giriyoruz. Önünden can ettik. Потому что bizim evimizin yanında bir tane neme var. Koca.
gripe var. Onun görgüzen isterseniz komentariyada yazın. Şotayda can ettik. Dedik näme biz şeyle doğuldu. Men çağıracağım. Vermek isteyez. Böyle bizim web saytımıza gelin. Şotayda formüller dolduruyan dedi. Formüller deyip arıza değil mi? Arıza. O artık bağışlarsınız. Arıza dolduruyan dedi. Böyle ettik. Yeri var. Şu pozitif tarafı. Negatif. Men negatif tarafını görmeyeyim. Negatif tarafı inni seyredin. Käbir şäherlerde, ulu şäherlerde diýin. Tiz yer tapıp bileniz oçra durmaly öňünden. Hem käbir 2-3 ýyl öňünden oçra dursaňyzam yer tapılan ok. Hemem enatalan hüner boýunça çağlary sadece alýarlar. Ene meselem enata bir lukmançylyk bolup işleýän ýa medisinada ýa bir ýerde sadykda işleýän bolsa şolan çağlary birinji alınýar, galanlary oçra alınýandyr. Hawa şonýaly, ikincisi meselem nahar temasyndan özleri bişirenoklar daşarda bir kuhnya bişirýär. Sadece getirýär. Daşarda değil, nemeden bir restoran ili şolar ýalyp nemeden Kafeterya restoran mı şonýaly bir daçyklar. Hawa. Şotaydan neme gelýärdi? Sipariş näme? Hawa getirýärler, şo dastavka etýärler, paketler dastavka etýärler. Şu atky döwürde onun bişiren zatlaryny öňünden buzladyp soň getirýärler. Indi bilemok. Vitamin galanokda, şu vitamin nemede naharda vitamin. Soňra näçe günkü bilenokda, dünkü bişirenimi, ondan öňkü bişirenimi bilemok. Men içine girip işlemenden soň men üçin negativ nozat. Men pozitif bolsam bir zat aýtjak. Hemmesi de. Hemmesi de. Hawa. Olam dogry. Hemmesi de. Indi men öz görenlerimi aýtjam-na. Doğru. Yok, gepinde can var. Şu men iki çağımın nemesine gidenimizde hemşe soraýardım. Näme nähil edilýärdi? Şu aýdyşyň ýaly şey diýip maňa düşündiripdiler. Ýöne doğru, pozitif tarapyndan aýtjak bolsam, gowy tarapy aýry-aýry. 1 ýaşyndan 2-3 ýaşyna çelli aýry bolýar. Çağa 1 ýaşyna 3 ýaşyna çelli bir grupada kalya, onun adını gripe diýerler. 3 ýaşyndan 6 ýaşyna çelli, 7 ýaşyna çelli, haçan mektebe barmak islese ýa-da barmak mecburunda bolsa, şoňa çelli başga bir grupada kalya. Şosu yamanam gowy. Потому что çağlarımız 1 ýaşyna 3 ýaşyna çelli şo nemede kän zat öwrenýärler, bir-birine öwredýärler. 3 ýaşyndan 6 ýaşyna çelli özlerinin öz başta hemezat etmeni öğrenýärler. 1 ýaşyndan başlaýarlar öz başlyk etmeni. Näme men 1 ýaşyndan öz nahar ýemeni öğretýäs. Korotça şey dip şu tarapyny gowy berýäs. Şu pozitiv tarap diýip näme? Ola dogry, oňa goşulýan menem. Onu pozitiv tarafa geleýin. Üçüncü ýene negativde näme bar? Üçüncüde näme dur meselem? Hawa ulu şäherlerde sadykdan bahalary en azından aýda 700 euro bilen başlaýar. Hawa owa ýerinde olsa 200-300 aralykda galýar. Gatowly şäherde 1000 euro çelnem çykyp bilýär aýlyk tölegi. Gripa ili näme? Normal Kiçi çağlanky şonýalrak, ulu çağlanky birazçyk arzanrak. Ýöne kän tapap bermeýär. 1 ýaşyna kawa. 1 ýaşyndan 3 ýaşyna çelip nemesini aýday, pulunu aýday. Indi biz şu an 250 euro töläp ýörüs, ýöne ol owaňyçy bolan üçin ol şäherlerde 600'e ýakyn we 700-600 şonýaly gymmatlapdyr. Habarym ýok, потому что men çağlarym ikisem okuwa gidýärler. Häzir bäbek daha häli gidenok, şoňa bilemokdum. Bolýar ýöne şu 200 bilen 300-400'ün aralygyny bilýän. Potom nemenem o bir nemesi 3 ýaşyndan 6 ýaşynaça giden çağlaryň aýlygyny näçe berýär? Kän tapawdy ýok, biraz tapawdy etýär. 100 euroda. O bir 100-200 euro tapawdy berýär. Hawa. Bolýar. Bular ýene pozitivni, negativni taraplary. Indi näme geçýäs? Indi isleseň
Oku görün verdik mi? Oku, hava. Oku pozitivin tarafları. Şey dip aydıp berayın. Nuldan aydıp berayın şonu. Okular şeyle bitaydı. İslesen 6 yaşından gidýän, islesen 7 yaşından gidýän. Men öz çağlarımı oğlumda 7 yaşından berdim. Потому что erkek adam, erkek oğlan näme bolsa da birazcık izde galya diyen bir gep bar. Şonu yöne doğrudanam şeyle. İzde galya diyenim de ne dip aytjagym bilemok da şonu. Karoça düşünüňiz. 5 yaş yok 7 yaşından gitti. Например, kızım 6 yaşından gitti. 6 yaşından barıp bolayım. Потому что men kızımı gördüm. Onun nemesi, derecesi, derece diýende öwrenmek üçün hem yetip durdu yani oku nemesine pursata gelip durdu. Şonu görüp bildim. O yoldaşım Hasım isledi şonu. Ondan soň 6 yaşından okuwa gidýärler. Orta däl näme başlangıç okuwy. Başlangıç okuwyna gidýärler. Şo okuwa bermek üçin hem oçuz zat ýok. Yok, taýda oçuz ýok. Yok, oçuz ýok. Men az biraz karıştım. Şo normal yazdırýan, şo näme sadikda zat edýärler, özleri birazcık kömek edýärler, okuwa gidýärlermi, gitmeýärlermi? Şo taýda şolaram karar berýär. Olaryň kararam ören has mühim bizim üçin. Sadikdaki enegelerim üçün, terbiýeçilerim. Şolary bilen gidýärler okuwa. Okuwdan başlangıç 1-nji klassdan 4-nji klassgacha okuýarlar. 4-nji klassdan 5-nji klassa уже mektep saýlamaly. Real okuw saýlamaly. Şonu goýberýän men. Потому что 2 saýlamaly okuwlary, yok 3 biri Mittelschule diýerler, ikincisi de Realschule diýerler, üçüncüsü de gimnazium diýerler. Ýöreteleşdirilen. Haýsy gimnazium? Ýöreteleşdirilen. Hawa ýönüm şu ýöreteleşdirilen okuwy hemme arzu edýär, конечно. Ýöne arzu etmeýänler avtomatikçe gidýärler. Потому что olarda tabiatda olaryň talenti bar diýär. Talent diýerler dämi? Ha, onday normal. Hawa talent. Hawa şey dip nämen goýberýän şonu aýtjak bolan başlarsyn kän böyle aýlap getirýän emesal çağlar birazcık dip dur. Hawa şu Realschule var, Mittelschule var, Realschule var, zat bar. 5-nji klassdan saýlan wagty men oğlum üçin real saýladyk. Şoňa birazcık özümüzi gynadygam. Потому что oğlumyň küçücük bir derecesi yetmän durdy ýöne has gowy taýarlanyp reala goýduk. Realam bizim öýümizin ýanynda. Korоче, şu okuw hasam gowy okuw, şu okuw gutarandan soň onu gutarýar. Onu gutarandan soň 2 ýyl okap universitete girip bilýär. Ya da şu 2 ýyl okaman näme Ausbildung Hüner okuwyna girip bilýär. O Ausbildung diýip näme aýtdyk. Nemsçe aýtdy otel. Hawa şo gowy. Şoň üçin okuw sistemasyny gowy. Men pozitiv tarapymdan, görnüşümden näze. Kän zat bar, aýda otursam da ola üç deden okuýan. Onda men negativ tarapyny aýdaýynmy? Aýt başla işte. Sen o. Men öz pikirimi aýdaýyn. Negativ tarapy kän basgyny bar. Okuw tarapdan bizinki ýaly däl, Türkmenistandaky ýaly däl. Men görüşüm boýunça gaty basgyn köp. Hem az wagtda çalsat öwrenýärler. Ana önsverýän joram gyzyndan mesela ikinci klassa ýam goşmak, köpeltmek bardy. Birinci klassa ýam polny okumany başarýarlar. Bizde on ýaly birinci klass diňe harplykdy, ikinci klassa ne okap başlaýan, indi goşup başlaýan. İkinci klassa ýam köpeltmek bardy. Men üçin gatykän basgyn. Nasıl? Näli ýadyňdan çykmandyr? Men ýadyma çykyp ketdi. Yo, ýadymdan çykmady. Gatykän basgyn diýýän, soň minus tarapy bilemok berdi. Uly çağlar, kiçi çağlary azarlaýarlar.
Berde çağlan arasında onyalı düşünce yok. Bu kiçi bu ulayı hormat koymalı. Ay bu kiçi çağı ona azar vermeyin diyen zat yok. Neme azar vermeyin? Şunu yanlış düşünmesinler. Pozitif olup neme tuttuğunda emeza doğru. Azar vermeyin hep ne eldiysem kam. Sen onyalı, sen monyalı görünyen, mesela sen kiçi, sen başaran ok deyip azar veriyorlar ya da Mobbing. sen onu et, bunu et, men senden olu diyen olup azar veriyorlar. Ya da kiçi çağları ne eldiysem kam. Evet. Behandeln. Nee, Vorbild. Was war Vorbild? Örnek. O Türkçe ne vermem? Debiş. Короче, ula çağlar erve saat öğretkenler küçük çağları. Men şuna göz yetirdim da. Öğretyerler yönü olur öğreteninden havarsız oluyorlar. Şuna maydı geçen. Havars. Yönü spesialini öğretip oturanlar. Yönü yanlarında как положено şolara görünsün ya da neme ne kasaytsa. Şu tarafı elbette çünkü muallimler hiç zat diyen oklar, haklarım yok, bir zat diymeni de sökmeni de hakları yok. Onun için edenlerini etkerler. Çayımdan soğuk kaldı. Soğuk kaldı doğru. Şimdi? Çay et vereyim mi? Yok. Kutaralı. Zo deyip gitveriz. Короче, birazcık özümüze pauza aldık. Nem için deyse çağlar birazcık biz gerek bulduk çağlara. Şunun için şataydan başlayayım. Negatif tarafını ayttın demir. Okuları buldum. Oku hakkında. Biz hazır sağlık temasına geləyəli. Doktorlarda nəyle uçurda duruyan, nə edip tez doğalanıp bilyen özüne, nəyle qıssaqlığın var. Şolar hemmesini aydıp geçeceğiz. Hem şekyalı pozitif tarafını aydıyan, negatif tarafını aydıyan. Pozitif tarafından doktor cana diyen, derrewcik uçurdan alyan, gidyan. Näme bağlı? Oçurt berilen vaxtı nähili ağrın var. Näme dedik? Şu nämen prosentine bağlı. Например, жалfın prosentine bağlı. Жаңа diyen qıssalı gerekmi? Qıssalı alıp bilirsin ya da как положено alıp bilirsin. Şunun bir qoğu tarafı var. Gidyen aylık gastrahlarımızı töleyiz. Потому что berde işleyen vaxtımız iş aylığımızdan уже автоматически gidiyor. Gastrahlar gidiyor. Qaran vaxtımızdaki pensiya, näme deyip? Pensiya çıkan vaxtımızda tölenýän pullar gidiyor, hemmesi gidiyor. Olar başka bir gün sizin yazışınıza göre näme soruq berişinize göre şoları size hemmesini qoğuca edip video edip beriyaz. Потому что bu uluqan bir tema. Bu pensiya ili aylık şolar aydıp beriyaz. Şo nemeden kaçmayın gitmesin kelamdan temadan. Şo nemede gastrah tölenip duruyor, bariyaz. Kart beriyaz. Ojo şu karttan alıp avtomatiski neme taraf gastrah taraf özleri stravkalarımız da o. Şolar bilen özleri neme diye bizim bir nememiz yok. Gidip otayda pul ver ya da cash ya da kartçıka koy yok. Şosu qova. Kellemizde pul var mı yok mu dip neme gezmeyiz. Şu bir alada hava. Şu taraflara qova. Ondan sonra barlanmak istesem puanını alacağın qorasın. Rak keseli olsun. Her xili keselini hemmesini özlü neme töleyə, gastrah töleyə. Потому что biz her işlən vaxtımız hükman gastraha pul tölemeli. Bu Bataydaki kanun mecburi kanun. Stravka hükman balayman bolmasa berde yaşamana даже dokumentten vermeyeler. Hava, şu taraflarından biri.
onun yaman tarapları, gowy tarapları kän, hemme zatın gowy tarapları kän, ýöne hemmesini aýdyp geçip bilmem yok.